Bismillah, Alhamdulillah, wessalatu wessalamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, Ramazan aýynyň yz ýanyndan gelen Şewwel aýynda alty gün agyz beklemek uly sogapdyr. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem bu barada Sahyh Muslim hadys kitabynda gelen hadysynda, Men sama Ramazana, thumme etba'ahu sitten min Şewwal, kâne ke syýamid-dehr, Kim Ramazan orazasyny tutsa we yzyndan Şewwel aýyndan alty gün agyz beklese, göýä bir ýyl oraza tutan ýalydyr diýýär. Bir ýyl agyz beklän ýaly sogap gazanar diýmeginiň sebäbi, dinimizde her ýagşy amala pesinden on esse sogap bardyr. Allah Tagala Kurany Kerimde En'am surasynyň 160-njy aýatynda bu barada Men jaa bil haseneti felehu aşru emsaliha Kim ýagşylyk, gowy amal bilen gelse, oňa on essesi bardyr diýýär. Ramazany ona köpeltsek, on aýdyr. Ramazandan soňra Şewwel aýynda tutuljak alty güni ona köpeltsek, 60 gün, ýagny iki aýdyr. Jemi 12 aý, ýagny bir ýyla deňdir. Diýmek, Ramazan aýynda oraza tutup, yzyndan Şewwel aýynda alty gün agyz beklän kişi bir ýyl agyz beklän ýaly sogap gazanjakdyr. Eger buny her ýyl edip başarsa, göýä tutuş ömrüni agyz bekläp geçiren ýaly sogaplydyr. Bu bolsa, ýagny etjek az amalymyza köp sogabyň berilmegi Allatagalaň bize bolan rahmedidir, nygmatydyr. Eger Ramazan aýyndan kazasy bar bolan kişi ilki bilen kazasyny tutmalydyr. Soňra Şewwal aýynda alty gün agyz beklemelidir. Çünki parzyňy tamamlamak nefilden, ýagny goşmaça amal etmekden öň gelýändir. Şewwal aýynda alty gün agyz beklejek kişilere bu alty güni yzly-yzyna tutmak şert däldir. Şewweliň başyndan, ortasyndan ýa-da soňundan bölüp tutup bilerler. Bu-da biziň üçin ýeňillikdir. Şewwel aýynda alty gün agyz beklemegiň ýene bir peýdasy, ahyrýetde eger parzlarda kemçilik bar bolsa, nefillerden alyp tamamlanjakdyr. Ramazan orazasynda gep-gybat ýaly sogaby kemelden zatlar eden bolsak, tutjak nefil orazalarymyz şolary tamamlajakdyr. Musulman kişi parzlaryň ýanynda şu hili nefil amallara ähmiýet bermelidir. Çünki Allatagalaň razylygyny we söýgüsini gazandyrýan iň möhüm zatlar ilki parzlar, soňra nefillerdir. Allatagala bu barada Buhary hadys kitabynda gelen kutsi hadysda, Mä tekarraba ileýýe abdi bişeýin ahabbe ileýýe mimma iftaradtuhu aleýh. Bendämi Maňa ýakynlaşdyran we Meniň üçin iň söýgüli amal oňa parz eden zatlarymdyr diýýär. We ma ýezalu abdi ýetekarrabu ileýýe bin-nawafil hatta uhibbeh. Parzlardan soňra bendäm Maňa nefil amallar bilen ýakynlaşmaga dowam eder we netijede Men ony gowy görerin diýýär we hadys dowam edýär. Onda geliň musulman doganlar Ramazan aýyndan soňra eger uly bir sebäbimiz bolmasa nefil oraza bolan Şewwel aýynda-da alty gün agyz beklemäge gaýrat edeliň. Allah Teala ählimizi söýen we razy bolan bendelerinden etsin. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.